46-njy jelese Dersi Fykh Müýesserden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Namazyň sünnetlerinden üçlenji jelese 26-njysyna bardyk. Inki derhal sejde enguştan her do paýweý ruýy bi suýy gyble başa. Sejde edeňde indi göze sejde etýäňda sejdede ýatykaň. Barmajyklarynyň uç sadyny goýup sejde etýärde bilýäňmi? Ho farzy bitip dur. Emma şony dogry sünnet etjek bolsaň näme etmeli? Barmagyň uçlary barda şu barmaklaryň barda bilýäň. Şu barmaklaryň şeýle ýere basyp, şu barmaklaryň näme ujuny gybla garşy dolamaklyk gerek. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Bir bolýar sejde etýär şeýle bolýar ine. Aýagyny uçdan şeýle ýerde goýýar. Eger juda etsek onda namazynda muşkil tapylýar bilýärsiňmi? Emma näme etdi? Juda edenak. Ýa şu uçdan sejde etýär. Tamam namaz dogry farzy bitigli. Emma sünnet etjek bolsa şu barmaklaryny şeýleje edip, barmaklaryny gybla garşy malahym bakdyrmaklyk gerek. Şu suratynda şu-da sünnetleň biri. Ýigrimi ýedinjisi näme? Der sejde haddagal üç tarap Sübhan Rabbiyel A'la diýmek. Ön Sübhan Rabbiyel Azim ýanak, Azajygy sejdede näme? Üç sany Sübhan Rabbiyel A'la diýmeli. Sejdede niräňi gözlemeli? Burnuň ujuny gözlemeli, ýatan ýeriňde. Şu zadyň hiç bir bihikmet däl. Şuň her gaýsynda aňyrda sünnetden zatdan delil bar. We şo zatlary etmeklikde seň namazyň kamyl bolýar, hawasyň zadynda-da pert bolmasyna sebäp bolýar. 28-nji näme? Beraý berdaşdan ser sejde tekbir be goýar. Sen sejdeden gaşyň, şey başyň galdyrýan, Allahu ekber diýip oturmaly. Ýa bolmasa ýene seždä gitjek bolsa ýene Allahu Ekber diýmeli. 29-njysy näme? Indi seždäni tökedipdirsiň, göýüňe galjak bolýarsyň. Ozam sen şonda ikilen seždesi göýüňe galyp gelýärkäň, oturmanjak şo durşuna eliňden zadyndan kömek almanjak göýüňe galmaklyk, bu-da sünnetiň biri. Inki bedun neşesten we bedune tekýe daden do desti hyş be zemin az sejde berhizid. Elinden zadyndan kömek almanjak, şu dursa tapjak göwün almaklyk, bu-da sünnetiň biri, meger bir suratda ki oňa uzur bolsa bilýäň. Eli agyrýa, o näme, aýagy agyrýa, böwri agyrýa, ýaşuly. Ýa ýaşuly bolmanda bilen bir adam eline daýanyp-da, galan bilen namazy näme? Namaz dogry elbetde näme? Sünneti terk edipdir, şony atly suratynda namazy kamyl boljak däl. Otuzynjysy näme? Inki her du desse hyşlar der beýne du sejde ber her durany hyş benehar. Ettehiýatda näme bolup oturýarsyň? Seždä gitýärsiň, öwrülip gelip-de Allahu Ekber oturaňda, ýene-de eýni şol Ettehiýatda oturyşyň ýalak, näme etmek gerek? Iki elliň, butlaň üstünde bolmaklyk gerek. Şo suratynda. 31-lenjisi näme? Inki der halty nişesten der kady Ebel Bakir paýy çepeşra ferş nemude, paýy rastyşra istat. Tag aýagyň şeýle dikmeli, barmagyň näme ujy Gybla garşy bolmaly. Başarsaň, ol aýagyň üstündeki oturýarsyň. Ol aýagyňda başarsaň eteginden barmaklaryň näme gybla garşy hattel-imkan dolamaklyk bu-da şol juzwy mustahapbatdan. Otuz ikilenjisi näme? Bärden görýärsiň mysal aýagym agyrýar bir zat diýýär öwrenişmeli-dä şoňa. Oglanlary kiçilikden şoňa öwrenişdirmeklik gerek. Bu Terbaza ýadymda bir ermeni biziň şo tada hem hytmatymyzdy. O Hudaýyň bendesi ömür saýa sendeliň üstünde oturyp nahar iýipdir. Indi o taýda sen ýerde oturmaly ýeriň bolýa. O zat bir şey paşa gitmeli ýeriň bolýa. Kelapar ýöremeli wagtyň bolýa. O da äsden bu zatlary görmedik ha. Topragyň başynda da bar ahym, şo bir aýagyny ýygnap bar oturyp başarmady pahyr. Şo ýani bar ahym beter bir kynçylyk näme ömür saýy şo oturmapdyr. Oň şo oglanlary kiçjikdiginden şo aýagyny zadyny dikeldipjik oglanlara namazy jaýly okamaklygy öwretmeli. 32-lenjisi näme? Ba anguşty musabbaha. Der teşahhud işare okunet. Şuňa wede şu wagtda türkmenleň arasynda bardyr. Şuňa sepbaba diýipdirler. Sep diýerler sewmeklige diýdi. Şeýtýändir türkmenler bilýän. Şu barmak ulalýar sewlende görerin sen gözüň çykararyn diýýär türkmen bilýän. Şonam şerigat taýdan Nebi Aleyhisselam şoňa musabbeha goýupdyr-da. Tesbih aýdyn diýen bolupdyr şolamyş. Sögmeklikden gowy zat däl. Şu tesbih aýtýan bolupdyr. Onam şu taýda äňgüşdi musabbehe diýýäni şu ikilenji barmaga diýýärler. Teşehhüde eşare etmeklik, ýani derhengam goftan la ilahe bulan nemude illallah etek gaçyrmaly. Indi bolsa şuň Türkmenistanda olakam bir gürrüň bar, bilýäň. Türkmenistanda olakam bir gürrüň. E uça dogry öwreneli Türkmenistanyň gürrüňine wagt bolsa barar. We de sen şeýle buduň üstünde du eliň. Eşhedü we de aňyrdan gelýäň. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu diýjek bolýaň. Şu eşhedü diýende sen ýygnap urýaň. Näce ýygnaýaň? Şu iki däne barmak ýygnanýar şeýle. Bir başam barmak bilen orta barmak şeýle halka etýärsiň. Şeýle bolsa eşhedü en la ilahe. illallah. Etek gaçyrýaň şonda. Osam şu suratynda şu barmagyň-da bar ahym etek degmese gawy. Şu göňde şeýle durýarsyň. Şeýle buduň sen du Eşhedü en la ilahe göň galdyrýaň. Illallah da näme? Etek gaçyrýarsyň. O biziň aramyzda şuny hulasa dogry dä diýip berelle-de bar. O dogry dä diýen adamda-da onda kitapda görgür ki, o bendelede. Ýöne gürrüň şuň üstüne haýsy zada fetwa bermeli. Birazdan birsi kitaplary şony okypdyrlar, görseň şo kitabyň okaýan zadyny dogry düşünmäpdir görseň. Fykyl Keýdanyda ýazgyly, Eşara etmeklik haram, kimiňki ýalak haram ki ählil hadys diýipdir. Ähli hadisiňki ýalak haram diýipdir. Biz sen sen ähli sünnete görä bolsaň, onda haram bolmaýar. Ähli hadys diýýärler birsiyle baş biziň öz aramyzda-da. Ýaňky Häk edende, işara edende barmak bir ýerde duranak. Şu wagt o şeýläk, beýläk, şuny şeýle aýlap durýarlar. Şolaňky ýalak dogry däl diýip. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Fykhy Keýdanyda gelen şo gürrüň. O mundan soňra-da Fykhy Keýdanyň özüne gürrüň bar. Fykhy Keýdanyň kim ýazypdyr, kim şerh beripdir, näpalym bolupdyr. Allame Leknewi rahmetullahi aleýh ýalak adamlar Fykhy Keýdanyň şu aýdan kepini gaty gyn görüp, We şu diýipdir, Fyky Keýdany şuny şeý diýip aýdypdyr, Ýagşy gümän bolmasa, men şoňa kafir diýjek diýipdir, Hudaý saklasyn. Fyky Keýdany şeý diýip aýtýar diýipdir, Eşara şol kepleýäş diýipdir, Bir ýagşy gümän, ýagşa ýormak bar, ýogam muň aýdan zat diýipdir, bu külen dinden çykmak diýen bir gürrüň aýdypdyr. Şo näme diýip, Eşara pygamberden sabyt. Nagadyr-ha ahadys bar. Biziň nähili bir hadys bilen işimiz ýok indi. Aňyrda işimiz ýok diýemez, fykymyz bar demeli. Fykda sen şu wagt ýaňky ady näme oň? Şerhül Wakaýa, 169-njy sefe, 170-nji sefäni baryp okysaň, şo taýda sarahadan gelýär, Wa kad jaa min ulamaina diýip, biziň ulamalarymyz şuny şeýle-şeýle işaret etmeli diýip, diýip aýtýar. Gapdalyň haşiýesinde-de Allama Leknewi rahmetullahi şony gowy gürrüň etýär we şuň sabytlygyny sabyt etýär. We şu göňde-de kitap bar, Muatta Imam Muhammed. Imam Muhammed rahmetullahi aleýhiň öz kitaby bar, Imam Azamyň öz şägirdi. Şonda syrahatan Ebu Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özünden barahym şo zada barahym istinad etýär, keşe eşara etmeklik bar diýip. We hatda Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýhiň bir kitaby bar, oňa Emali diýilýär, şo kitapda-da şu bar diýýär. Allama Şami rahmetullahi aleýh şol ýaňky Reddül Muhtarda şunusyny gürrüň etýär, we muhakkyk kowul dogrusy näme diýýär? Şu eşara etmeklik diýýär, dogry sünnet şu diýýär. Onsoň şo taýdan barahym şuny, şu sünneti ýerine ýetirmeklik gerek. O bäzende sen görýärsiň-dä, bu diýýär, Sen diýýär, Eşhedü en la ilahe illallah-da diýýär, sen diýýär, nirde galdyrmalydygyny bilmeýän diýýär, dinden çyksaň çykan bol diýýär. Men diýdim, sen Behawetdini çagyryp berdiň diýdim, ýüregim dogry diýip diýdim. Sen şu barmagyňy galdyraňda seň ýüregiň imanyň bilen üýtgeýärmi sen şu zada diýdim men. Sen Behawetdini çagyryp berdiň, Behawetdin senden habary ýok. O öz jennetini görüp ýatyr, hi. Sen şony çagyrýarsyň meň ýüregim Alla diýip. Sen şu taýdan bir barmak galdyraňda sen indi näme sen ýüregiň Alladan gaýrydan ýa diýýär. Ýalňyş gep-da. O Japonýada uçýan sürüp kesip ýärler, hiý bir gaja oglanlar. Birinde bir barmagy nirde galdyrmalydygyny bilmän näme, näme ol näme? Uçýan sürjekmi sen näme? Bir däne barmagy galdyrjak, goýjak-da jaýyna, şonda hem işi barmy näme? Ýalňyş gep. Şo sünnete gaýym durmaklyk gerek. Heleýler-de şeýle, erkekler-de şeýle, fark etmeýär. Hem heleýlere sünnet, hem erkeklere sünnet. Şo sünnetden galmaly däl inşallah taala. O fitne bolýar, falan bolýar, falan ýerde galdyrsaň muny marahym saňa kep urýarlar. Eger sen sünnete mutabyk ýaşajak bolsaň, onda sen kän zatlardan el çekmeli bolýarsyň. Topuňda basyrgy gezmeli bolýarsyň, sakgalyňda bir tüm etmeli bolýarsyň. Başga näme? Bir ulukara köýnekde geýseň bolýar, biziň mustahabbatyň biri, sen tam meýlise barmajak bolsaň, muluthanysyna barmajak bolsaň, dogry hat häkini etdirmejek bolsaň, aýdyň üç gün tutdurjak bolsaň, sen o şerigata görä boljak bolsaň, soň seň başyň kep gürrüň beter kän, bilýäňmi? Oňam şol bolsa maraha wagty saňa bir zat diýipdirler saňa indi. Sen sünnete mutabyk boljak bolsaň, bu zatlary çekmeli bolar. Bu zatlardan göwräňi çekip bolmaz. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.